Hudaýyň şeriatini, Hudaýyň kitabyny, Hudaýyň peýgamberiniň ýolunu bir topar adamlar baş öýüniň çarşubundan gapsyndan saljakka bolýar. Öýde Hudaýyň şeriaty ýürümelle, Hudaýyň ady tutulmaly, Hudaýyň kitaby okulmaly, Hudaýyň peýgamber agdalmaly. Şu gapydan Allah'ın şeriatini saljakka bolýar. Gülüşellerinde şu gülkiň arasynda Hudaý bolmaly. Toy tut diye, toyuna Hudaýyň kanuny giyirmeli. Yerlerini Allah'ın şeriatini saljakka bolýarlar saçan üstün. İçýän zadyna saljakka bolýarlar Hudaýyň şeriatini. Başarsalar musulmanlaryň yüreklerinde ne dursun? Şu ýeriň ýüzünden sıfır akydany Allah'ın şeriatini gofarjak bolýan adamlar bar da. Emme bihabar mından saçaňdaky goýýan nygmatyň femin Allah'dan gelipdi. Öýüňdäki öňden ýörtüp gülüp çykyp gitýän gyýdyň Allah'dan gelipdi. Hatta gülüňde gülkiňi Allah'ın saljakka bolýan ve ennehu huve azhaka ve abka. Seni güldürýän, ağlatýan ve ennehu huve amata ve ahya. Seni öldürýän, diriltýän ýene Allah diýär Hudaý Taala. Ve ennehu halaqaz zawjayn az-zakara wal-unsa. Herheri yaratýan Allah diýär. Ve ennehu huve rabbuş şi'ra. Biye ýeriň gürrüňi, asmandaky şi'ra diýen ýyldyzyň eýetde meni Hudaý. Bir tofarly we Hudaý saljakka öyle biz Hudaýa ihtiýajymyz ýok. Sen salmasaň da, sen ýeriň ýüzünden aýyrjak bolsaň da, senden öňçe Ebu Cehli de aýyrjak boldy bir dini. Emme özleri aýrylyp gitdi. Hudaýyň dini baýat ýürümel. ودم السماء توقد يتلوك أنت الفدا ولك الفدا خاب الذين